Altynbaş Uniwersitetinden Türkmenistandan tölegedenlerin depozit pulunu berjekdigini bize duydurdu. Altynbaş Uniwersitetinden bilmeyen taliplara durman bu videonu uğradın. Her kimin üniversitet tarafından berilen ev sistemi var. Şol sistemin üstünden yazgılı sistemin özünden form doldurup kaydetýäňiz. Depozit töleleri ayda bir gezek izne berilýär. Ayın 30'una çelli iade form doldurup sisteme kaydetýäňiz. Bir sonraki ayın 15'inde depozit yatıran hasabınıza yatırılýandyr. Howlukup ýalňyş hereket etmäň. Düşünmeseňiz biz size kömekçi bolalıyň. Ilym we bilimiň adresi aladyň danışmalyga agza bolmany ýatdan çykarmaň.